Owazyna maýyldyr Balkan, Ahal hem Mary. Söýýändir Daşoguzly hem Lebabyň bary. Türkmeniň keramatly aýdym-sazynyň piri, Aşyk Aýdyňdan pata alan Bally hajy sen. Türkmen estrada saz sungatynyň beýik çynary, aýdym-saz sungatynyň fundamentini berkden guýan beýik halypa Bally hajyň ýagty ýadygärligine bagyşlaýaryn. Aždarha diňleji melul bolardy. Hormatly adamlar şu halypam külli türkmeniň heýran owany biziň baglan bagşy Ballajy halypamyz bilen ilkinji duşuşygym 1980-nji ýylda bir şu Maryň şu Nakatan obasynda toýda gabatlaşmak miýesser etdi. Bally halypa bilen şu taýda-da şu Sapar Jakjak diýip bir biziň öz halypamyz bar. Şu Sapar Jakjakyň tagalla etmegi bilen Bally hajy bilen tanyşlyk boldy. Toýda tanyşdyk, gabatlaşdyk. Biz o gaýybana aşygy biziň halypamyz oň aýdymlary bilen ýatyp turýardyk-da biz o wagtlar. Şu wagtlaram şeýle bolanok. Şonda Bally halypa bilen tanyşmak miýesser etdi. Toýda gabatlaşdyk. Ondan soňam şeýdip o meň çaraçky bardy. Şo wagt Täçmyrat bardy gitaristdi. Tirkiş bardy şo öz Aşgabatdaky grupbasy bilen şo wagtky toýda gabatlaşyp ondan soň o meni bir öýde diňläp gördi özüniň şular ýaly men şoňa halypa şägirtlik şular ýaly gatnaşyklar diýsek diňläp gördi zat etdi özüçe baha berendir dagy ondan soň şondan soň gatnaşyklarymyz ýygjamlandy toýlarda bile toýlara gitýärdik Bally bilen şu toý toýa baramyzda Bally halypa ilkibada teleşgede Hemä çykyp sahna çykmazdy-da şonda ilkibada men çykyp bir sany saz aýdym aýdardym ondan soň Bally halypa gelerdi. Şular ýaly gatnaşyklar halypa şägirtlik gatnaşyklary boldy. Onsoň ýaňky men meň bir esasy ýadymda galan zat şol segseninji ýylda Bally halypanyň Waldmeýster S dört akkordeony bardy. Şol akkordeony S dört akkordeony ol özi soňundan Waldmeýster Supita diýen bir nemisleň bir gowy akkordeony bar şony aldy. Şony alanda şu beýleki akkordeonyny men şoňa haýyş etdim halypa şuny senden maňa ýadygärlik galsyn diýip şuny maňa ber diýip haýyş etdim. Men näme sowgadam bolsa men etýän diýdim. Şonda Bally halypaň özi şony şol akkordeony maňa şuny şägirdim inim şu saňa ýadygärlik bolsun diýdi. Häzire çenli şol akkordeon mende bar. Hawa käwagt çalýan men özümiň ilk-ilkiler Bally halypaň özi ýaly çalyp aýdardym aýdymlary. Men soň estrada soň geçip ýaş oglanlar çykdy ondan men ýöne şu wagtam men hem çalyp aýtýan-da ýöne öýde zatda aýdylanda aýtýan men. Şeýdip Bally bilen kän ýyllar gatnaşykda bolduk. Bally halypa ýaly halypalar olar ýaly adamlar ýüz ýyldan bir gezek döreýän adamlar olar. Olaň özüniň gysgajyk ömründe döredip giden eserleri, oň aýdymlary, türkmen halk aýdymlary diýjekmi, häzirki zaman sowremennyý aýdymlar diýjekmi, lirik aýdymlar diýjekmi, ýaňky hindi aýdymlary diýjekmi, muň döreden aýdymlarynyň hiç çägi ýok. Muň bu sungat diýlen zat bir giden umman-da, şu ummanyň içinde şu gulaşlap bir ýüzüp bilen adam ol hakyky guýma gursak Alla beren talant-da ol. Allajan şoňa şeýdip iki elli beren. Ol Bally diýlen adam diňe bir aýdymda däl oň diňe sazynyň özem bir ullakan simfoniýa ol diňe sazy bilen hem özüni söýdüribilen adamda. Ballajyň özi aýdardylar men. Pylan aýdym aýdyp berýär, pylan aýdym saz çalyp ber diýlen. Men şo özüm men bir gepinde diýipdi-de şo. Meň özümden meň adym uly diýipdi-de. Şolar ýaly şeýle halypaň aýdan zadyny gowy gowy sözleri bar. Aýdymlary nähili ýerine ýetirmeli. Men bir aýdymy aýdanda şo taýda bir sazyň bir zadyny goşsaň diýip şo Bally halypaň bir aýdymyna men diýipdim welin diýme bolmaz-da diýipdim welin şonda Şoň aýdan nemeleri barda şu aýdymy nähili aýtsaň aýtmaly ýöne şol aýdymy ýoýmaly däl diýipdir. Şoň aýdan aý oň her bir aýdan zatlary biz üçin ullakan mekdep, şkoladyda. Ne halypaň ýatan ýeri ýagty bolsun, ýagty bolsun. Allajan galybersin Ballyň şägirtleri kän Hudaýa şükür esasan Türkmenistanyň hemme ýerinde şägirtleri kän. Şoň bilen birlikde bolsa diňe welaýatymyzda däl, hem Türkmenistanyň hem beýleki esasan biziň Mary ilimizde Ballyň ýoluny ürç edinip aýtýarlar. Oň sazlaryny çalýan oglanlar bar. Atlandyram durjak ýaly wagtyňy alyp durman. Ony ine iň ýene bir begenç, begençli begenmeli zat ine şu Ballyň ikinji ogly Suhanberdi jan tüweleme näme-de bolsa şoň ýoluny azda-kände ýöretýär. Şu wagt häzir Medeniýet institutynda Ikinji kurs talyby bolup okap ýör, nesip bolsa geljegi uly bolar diýen arzuwymyz bar. Gülşi Ballyň hereketleri, häsiýeti, keşbi edil şoňa meňzäp dur, biz şoňa begenýäris. Hawa galyberende Merdan janda bir şu uly ullakan iş edýäňiz, şu Bally halypany bir ýatlap, şular ýaly özüň ullakan aladasyny etdiň Merdan jan saňada. Köp köp minnetdarlyk bildirýäs maşgalaňda, işiňde elmydama üstünlik bagt arzuw edýäs. Bally halypa barada özüm şo Tahyr ýogalandan soň ikisem bir Nuryşka bilen ikisi olar bir 100 ýylda bir gezek dörýän talantlar-da Nuryşka, Ballajy bular ikisem bir korollar-da. Onsoň şular barada Türkmenada Ahmet Orazgeldiýew diýip bir şahyr bar şol şahyra haýyş edip Bally Haja, halypam Bally Haja hem-de Nuryşka Nurmuhammet Nazarowa ikisine-de goşgy ýazdyrdym men şolara. Onuň şo ýogalan döwürler, şolam, şonam men aýdyma geçirdim-dä şony. Ana men ana şony aýtjak bolýan. Türkmen sungatynda bir ýyldyz bolup, ýiti ýanyp birden öçdüň halypa, muşdak köňüllere kän ýara salyp, panydan bakyýa gitdiň halypa diýip, şol Şu kuplet bilen şonuň bagdaşy. Eger-de şu halypaň mazaryna bir zyýarat etmek, şony görmekçi bolýan diňe bir welaýatymyzda däl-de, tutuş Türkmenistanymyzdan her ýyl myhmanlaram gelip dur, şolary görmek eger isleseler, şu halypaň mazary Wekilbazar etrabynyň Çarlakýap obasynyň Molitor ahun gonamçylygynda ýerleşýär. Şony kim bir kimde kim şony bir zyýarat edip görer diýse, şony bir.